Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 6 fevralyna naqfanynda Türkiýanyň ilkinji müňlüğüne giren Halkara Awraýly Uniwersitetler 2024-nji ýyl Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky feudanyň möçberi 5 efe ýokarlandy. Türkiýanyň ilaty 85,3 million adamdan geçdi. Özbegistanyň hususy aviakompaniýasynyň uçary Türkmenabatdaky ilkinji gonyşyny amal aşyrdy ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyşyp bolalım. Türkiýanyň ilkinji müňlüğüne giren Halkara Awraýly Uniwersitetler 2024-nji ýyl 2024-nji ýyl boýunça diplom ikrar edilen halkara uniwersitetlaryň sanawyny okuwçylarymyza ýetiripdik. Köp san okuwçylarymyzdan gelýän haýşy hasaba alyp şol sanawy saýtymyza täzeden ýerdik. Bu habarymyzda bolsa okuwçylarymyza Türkiýeden Türkmenistanyň bilim ministrliginiň sanawyna giren uniwersitetleri ýetirýär. Ma'lum bolşýaly Türkmenistanyň orta hünär biliminiň hünärmenleriniň hemde ýokary hünär biliminiň taýýarlygynyň uğurlarynyň we hünärleriniň döwlet klassifikatorlaryna görkezlen jemgyýet baradaky we insanperwer ilmlarynyň uğurlary boýunça daşar ýurt döwletlerine berilen bilim hakyna resmi namalaryň Türkmenistanda ikrar edilmegi üçin ýokary okuw mektebiniň dünýäniň okuw mektepleriniň öňdeligini düzýän halkara guramanyň hasaba alynıp taýinleýän kefitleýän sanawyna giren bolmagy hökmany şert hökmüne talap edilýär. Biz bu habarymyz bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň The Times Higher Education World University Rankings 2024 sanawynyň ilkinji müňlüğüne giren Türk uniwersitetlerini ýetirýär. Biziň size 2023-nji ýylyň 28 sentýabrda ýetiren habarymyza belläk geçişimiz ýaly Türkiýeden bu sanawy ilkinji bolup Koç Uniwersitetine giripdi. Ol bu sanawy 351-400 aralygynda giripdir. Başgaça aýdamyzda Türkiýanyň sanawyna iň awraýly uniwersiteti bolan Koç Üniversitesi dünyanın ilkinci 400'lüğüne girmeye başarıptır. Türkiye'den Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Sabancı Üniversitetler hem ilkinci 400'lüğe giriptir. İstanbul Teknik Üniversitesi bu sanawa ilkinci 500'lüğe giren bolsa, Bilkent, Boğaziçi, Çankara ve Hacettepe Üniversitetleri ilkinci 800'lüğe giriptir. Türkiye'den ilkinci müňlüğe giren Bahçeşehir, Özyeğin ve Yıldız Teknik Üniversitetleri girmeye başarıptır. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň The Times Higher Education World University Rankings 2024 sanawy boýunça dünýäniň iň awraýly 1000 uniwersitetini hasaba alanyny üçin Türkiýeden bu ýyldyňy 11 uniwersitet sanawyda öz ornuny tapýar. Türkiýanyň ilkinji müňlüğüne giren halkara awraýly uniwersitetler 2024-nji ýyl Koç Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Çankaya Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi, Özyeğin Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi. Bellemeli zat. QS World University Rankings, Trimis Üniversiteti sanawlary käbir üniversitetler boýunça The Times Higher Education World University Rankings 2024 sanawyndan tapawutlanýar. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky feudanyň möçberi 5 efe ýokarlandy. 2024-nji ýylda Türkmenistanyň we Özbegistanyň prezidentleri özara saparlary gurnarlar. Bu barada Özbegistanyň Türkmenistandaky elçisi Akmaljan Kuchkarow habar berdi. Onuň bellemegine görä häzirki wagtda diplomatik uğurlary boýunça ýokary derejedäki saparlaryň möhletlerini ulalaşylýanlygy bellenildi. Kuchkarow 2017-2023 ýyllar aralygynda Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky feudanyň möçberiniň 5 efe ýokarlanyp 2023-nji ýylda 1,9 milliard dollara deň bolanyny belledi. Şeýle hem ilçi iki ýurduň arasyndaky tebii gaz we elektrik energiýasi boýunça oňa feudanyň dowam edýänligini bellep, 2023-nji ýylda 2 milliard kub metr möçberini türkmen tebii gazyny Özbegistana ibermek boýunça alalaşyň gazanylandygyny aýtdy. Özbek ilçisi iki ýurduň arasynda fenagat hyzmatdaşlygyny ösürmek meýinnamalary barada belläk geçip, şeýle çeşmeleriň türkmen we özbek halkynyň hal ýagdaýyny hasy gowlandyrmaga mümkinçilik berjekdigini bellädi. Türkiýanyň ilaty 83 million adamdan geçdi. 2023-nji ýylyň ahyrynda Türkiýanyň ilaty 83 million 370 adama ýetdi. Türkiýanyň statistika gullawynyň habaryna görä ýurduň ilatynyň 2022-nji ýyl bilen deňeşdirilenine 92,824 adam köpelendigini habar berilýär. Ýurduň ilatynyň 50,1% erkekler, 49,9% aýallar, Sewit merkezinde ýaşaýanlaryň sany 93,4%-den
90%, ovalarda yaşayanların fani 6,6%'dan 7%'da çelli avarlı. Bundan başka da Türkiye'de yaşayan daşar yurt rayetlerinin fani geçen yıl bilen deňeşdirilenine 253.290 adam avarlı. 1.507.543 adama deň boldy. Bulardan 48,6% erkekler, 51,4% ayallar. Özbegistan'ın hususi aviakompaniyasının uçary Türkmenabatdaky ilkinji gonyşyny amala aşyrdy. Türkmenabatyň halkara howa menziliniň hyzmatdaşlarynyň hataryna Özbegistan'ın MyFarer hususi aviakompaniyasy hem oşuldy. Ýakynda bu aviakompaniýanyň ýük uçary welayet merkezindäki halkara howa menziline täjirçilik maksatly ilkinji gonyşyny amala aşyrdy. MyFarer Özbegistan'a döredilen yük kampaniýasydyr. Kampaniýa ilkinji uçaryny mundan 2 ýyl öwel 2022-nji ýylda satyn aldy. Şondan bäri bu kampaniýa Özbegistan bilen daşar ýurtlaryň arasynda sewda gatnaşyklaryny ýola goýmak işine goşunt goşup gelýär. Şu wezeki gonyşynyň maksady hem sewda gatnaşyklaryny dowam etdirmek bilen baglydyr. Kampaniýa degişli Boeing 747-200 kysymly yük uçary bilen 10 tonna yük goňşy döwleti eksport edildi we Türkmenistana getirildi. Özbegistan ýurdumyzyň dul degişir goňşy bolmak bilen bir hatarda iň ýakyn hyzmatdaşlaryň hem biridir. Geçen ýyl iki döwletiň arasyndaky sewda dolanyşygy 1 milliard Amerikan dollarynyň ýeşdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda sizi ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sany görüşýänçek hoş, sag bolun.